Salam kadırlı ildeşler. Barıňyza can sağlyk. Gowgullar arzu etýäryn, gow ýaşaý şabadançylyk. Salam bolsun başta gelen dostumyz Hacili Debeci. Şuň birinji gedek YouTube'da da şuny canly ýayyn göne efirde berjek bolup uğraşdym. Başladyk hem şu wagt. Mundan öň hemişe de şol Instagram'da berýär programy, sonra Instagram'dan alıp YouTube'a atýarlar. Şu dostlaryň bir şeýle maslahat edipdir, şu YouTube'da da bile bereýlik. Men özümde birinji gerek hineýän şuny. Göreýli netije nähili boljak. Elbetde bir wagtyň özünde iki ýere seretip görüň bermege maksat däl. Olam göne efirde. Yani canlı yayınla. Göreýli netije nähili bolýar. Häzir Hawa hoş geldin aýtýan baryňda. Ýene bir gedek hemişeki ýaly şu İranla Türkmen Tehrady bolup bolýan geçip duran wakalary görüň ederiz. Ýene şolary analiz etjek bolars. Ýene zaý wagtynda gerek bolsa siz de goşulyp bilersiňiz. Şeýle aslında bir näme özara bir maslahat diýsek boljak da özara görüň etmek. Şol üçin men muny göne efir alýan, ýani canly ýaýyn alýan. Her kim goşulyp öz pikirini aýdyp biler ýaly. Elbetde Türkmen Tehramyzda oturan ýerinden adamlaryň arkaýyn görüň berip bilmejegini bilýän. Näme bir azatlyk ýok, erkinlik ýok. Onsoň bir zat diýseň hem ýygynyň näme boljak belli däl. Şol Türkmenistan'la Türkmen İran'ın ýagdaýy birrekda, umuman aýsak. Ýöne ýene de eň azyndan şol daşar ýurtdaky türkmenlemi goşulyp bilýär, olaryň pikirlerini aýdyp bilýärler. Şol tarapdan erwet bolmadym kadýan. Şu wagtyň özüne salamy berýärler, ýene salam aýtýaryn gadyrly dostlar, hoş geldiňiz. El sallaýarlar da men ýene de ýüregimiň elini sallaýan. Şeylerlikde men bir YouTube'da yazılyan yeri barmy ýokmy şonam dogry bilemok. Popular bir şoňa bir seri deýin, ondan men sizin hyzmatyňyzda boljak. Elbetde şu yazılyan yeri bar bolmaly. Ona bir öwrenirsäň başyş. Musulman assassa diýen ýaly. Bir wagtyň özünde iki ýerde bula maksat bolmaýar. Yani millete şol kanal televizyonu atşýarlar, ondan operatory we ses alýan ma kamerada bir we biz bolsa bu şekilde hemesini öwrenip etmeli bolýarsa, bula maksat bolmaýar. Dostlaryň bir sorapdyr, şehram ýok, şehramdan hawary ýok, ses çykmaýar diýipdir biziň şehram nosumyzdan. Şehram emişe de goşulýar bernamalara, dogry meňem habarym ýok. Badyr näme boljak şehram, Türkiýede ýaşaýar. İnşallah jany sagdyr, geler ýene goşular diýen. Bir taraplardan kä wagtda näme ýanky hanywadalara, maşgallara daňyrdan basky bolýar da. Olara bir beşar getirýärler, şeýle doganyňyz bir ýerde görüň berýär diýip gözlerin gorkup, eýle bir hoşlar berip, onu ýaly ýagdaýlarda bolýar. Ýöne men anyk näme üçin gelmeýän biljek däl, geler diýip hadit diýen. Garadur şonu ýalyrak başga dostlarym goşup bilerler. Ýene bir dostumyz Türkmenistan dostlardan bir sorapdyr, şol Azerbaýjan bilen Türkmenistan arasynda Azerbaýjanly olanlarla şeýle jedelleşigimiz bolýar. Biz onlara siz bizden gittiňiz diýip aýdýar. Olar bolsa ýok, siz bizden gitdiňiz diýip aýdýarlar. Häki
tavuk yumurtkadan boldum ya yumurtka tavuktan boldum diyen gurrunla ay sayısından döreptir diyen. Olan aslında näme ikisi bir Türk milleti, Oğuz milleti. Azerbaycanla, Türkmenistanla kim bizden gitti diyen bolsa bolya diýermeli. Garaz biz doğan hemmemiz bir. Hemmemiz bir yerimizden gelip bir yerimizden gitdigen diýip bolýar. Onun menden fikir sorapdyrlar da haýsy zat diýip. Aslında tarih gatı çylşyrymly da her gün täze zatlar çykýar. Hawa belki Selçuklu döwründen başlasaga İran'da şeydip Türkmenler gelýärler, dağılýarlar. Sonralar Tebrizde Akkoyul imperatorluğunu urýarlar. Ýöne ondan öňem Nasir Hosrow diýen şair şol Hicri 3-nji Hicri ýyl mukany 10-njy ýyl Selçukdan öňrek şolan. Şolla Azerbayjany ýol düşenne şol wagtyň özünden şo ýerde adamlar türkçe urlaşýar diýip ýazýarda. Demek Selçukludan hem öň. Şöyle tarihi var. Sonra öňem gurrun etişimiz ýaly tarihte biz diňe zat bilýäs saýanky bir 2000 ýyly bilýäs. Ondan öňem insanlar galaby göçüpdir da ondan bärik meselen Sumerlerden gurrun edipdik. Milatdan 3000 ýyl öňünden türkleri ýakyn bir kawum, hatda türk diýip hasaplanýar. Şolar sonra Orta Asya'ya geçýärler, sonra Orta Asya'dan bärik geçilýär. Garat göreňle şol aňarlarda halyklar hemişe bärik aňaryk göçüp durupdyrlar. Şol üçin aňardan bärik bärden mi aňaryk oňsyny gaty çylşyrymly göreňler da, ony anyk aýdyp bolmaýar. Häki ýene de aýlap barzat şol tawukdan ýumurtga bolupdyrmya, ýumurtkadan tawukmu diýip şowruňa barýarda. Şu hemmesem bir millet şola. Oňsyny jedelemez durmalylar şol üçin. Şonu aýdaýyn dedim. Bu gurrunlardan sonra ki şu wagt İran'daki ýagdaýlary biraz analiz edeýin. Şu menne eräkde garaz habarlary näme özüňiz hem gözden geçirýänler biz de gözden geçirýäris. Habarlar okalanma umuman her bir topordyň garyşyndan okamaly. Yani biz diňe öz ýüregimize siňýän habarlary okusak o bolmaýar. Bize ters fikirlerde dinlemeli, ters habarlarda okumaly. Sonra öz aklyň bilen şonu seljermeli la, haýsy aklyňa ýatdy, haýsy kelläňe ýatdy. Şonu biljek bolmaly. Diňe habar okap geçmek däl. Ama bolup duran ýagdaýlar häzir millet İran'dan hem katı serkup bolly, katı baskı bolly öldürdüler. Köp adamdan nanly ýatynäçem adam 500'den awra adam öldürildi. Içeri bir tohor kıyılan gözlerini kör etipdiler. Şol satışma tüfeňler bilen dogry gözlerini vurup, ya yüreklerini vurup. Hatta ýany bir habar okap durdum. Şol nämedi? Guruhy Eli, näme Eli'di? Yaran Eli'dimi? Şol zat etdiýär. Saytlara girýärler, şolary ele geçirýärler. Ýene bir gedek zindan eviniň saytyny ele geçiripdirler. Şo ýerde kameralarda görülipdir da ýörüýte adamlary ýakyndan urmak üçin, gözüne ýüregi urmak üçin şo taýda talim berilýär. Türgülleşdirme, amuzeş. Türkmençede türgülleşdirme. Şo geçirilýär. Ýörüýte şonu urmak üçin ha. Görýän? Oralarından sonraday biziň habarymyz ýokdy, kim urdy diýip otylar da. Ondan bular diýmek insanlykdan geçen, haýwandan beter. Şol ýaly bir dören bir mahluklar bolar. Ýürüýte amyz iste berilýär. Oğlanlan bir ýalypdyr. Şu gitýärlaň arasynda türkmenler emma Marwedefeň tarapynda türkmenler hem goşulýaşylary diýip
gaty gynanç bildiripdir. O öňe bu habar alypdyr. Näme sada oglular daşda besici bolupdyr, paýga ýeripdir ondan. Günne 1 milyon pul berjek diýe ýören feýle zatlar bar. Kellelerini ütgetýändiler, dine garşy, hezaba garşy, ýa bir zata garşy vurmaly. 1 milyondan hasap etdiýä oglan ýylla aýda 30 milyon bolýar. Gitýär. Aňyrsynda da bir zat ýok da, bir aňyrdan düşünje ýok. Kelle temsatlaryny doldurgaly. İslam'a garşy, dine garşy diýip o tarapdan doldurup ekdiýärler. Olar biz türkmenler temsil etmeýärler. Tersine türkmenlerin yüz garası olar. Bir savat jahyllar da şol ýurtda näme geçip duran bilen oklar, habarlary ýok. Insanlykdan, azatlyk näme diýen bilen oklar. Bire şol kelle doldurgaly, ikinciden pul. Ondan şey edip mezhep insanlyk hem de satýarlar. Ýöne olar şunu unutmasınlar. O pullar hem savurlup gider, döwür hem savurlup gider. Olar eger beýle dowam etseler, türkmenlerin özleri olan paýyn bererler öňde soňunda. Olan kimdigini türkmenlerin özü ýa şu wagtdan guzurly oglanlarmy, gaýratly olan bir-birden ýatdaş etýärler atlaryny, saklap da goýýarlar. Şowullar üçin. Şol üçin tanaýarlaryňyz bolsa kulagyndan çekiberin. Beýle geçmedem, gitmedem, soňda bolmaýa barýan ýoluňyz paýynam soňra aljakdyrsyňyz diýip aýtmaly. Sebäbi olar bir sanagda görünse şol türkmenin yüz garasy da bir de utanmagan türkmen doğany bilen çykýarlar, telpegi bilen, doğany bilen çykýarlar da. Sen ferhenginle oyun etýärler, kültürünle oyun etýärler. Türkmen bilen oyun etýärler. Türkmenin şol egneşigine, telpegine, kültürüne, medeniýetine hemişe ters bolup, şonu ýok etjek bolýan bir rejimi barıp şol gerek wagtynda şolary alyp kullanýar. Hyzmatyna alýar da. Ýöne wagtda da şol hemişe türkmenin ferhengini ýok etjek bolup durarlar. Kerbela gitmeli bolsa bir otobus doldurup şol türkmenin işini geýdirip berýär. Türkmenin işini berýär. Bu samsyklar mara, ya düşünen o, ya düşünýänler biljekler. Senden isbat tebliğatı edip durulara. Aslında sen şuna gerek değil. Sen geyyan zadın gerek, sen doğanın gerek, telpegin gerek. Şunu görkezip görýän türkmenler hem goşulýar diýmeli. Tebliğ etmeli. Sen bir erdişiň ýa, soňra sen getirip de otobusdan kowup göberlerler, soňra adam nasab etmeýärler diýeni. Seni nasab etmeýärler, milletiň nasab etmeýärler. Wa aleykum salam, yeni gelen dostlara, sag bolun. Salam aleykum dip bezirgen ýazypdyr, YouTube'da da ýazylýan eken, bu tarapda şu wagt gördüm. Wa aleykum salam. Birinji gezek YouTube açansam, häzir biraz düşünüşmege maksat däl. YouTube'da gelen dogalar boldy, hoş gelin aýtýan. İki tarapdan açyp otyr şu wagt. Aslında bir köprü var dursa. Türkmen Tehran'dan Türkmenistan'a bir köprü kurduran ýaly biz şu wagt. Şon ýaly bir şeýle maskara etýärler, adam jany ýanýarda. Bir öz bir ferhengiň ortasyň ýok, inanjyň ýok, hemme zadyň satýan, özüňe bir satýan, halkyňa bir satýan. Medeniýetiňe bir satýan. Seňna türkmenigini beşla o Kerbelada da näme iş bar? Barıp öňünden rejekden bolýan o bir mahsus güllerde sizi rejek geçirýärler. Türkmenlere moşlar. Ertesi sen adam nasab eden oklar. Sen şol geýýän zadyň kullanýarlar. Adam hasab etýän mersat bolsalar bersiller türkmen diliň için azatlygy, türkmen dilini okutmagy. Sen adam hasab bolýan bolsaň Kanun esasyda 15-nji maddasy türkmen dilli halklar öz dilini okap bilýär diýip ýazýar. Ýördüň şonu. Şonu ýöretmeýän bolsa sen dilin hasap däl, sen hem adam näle? Kanun esasyda ýazýar sen reis jumhur zat bolup bilmeýän. 12-nji maddasynda hökmen şiýe bolmaly. 12 mamly bolmaly olam. Sen
sana bolmayara şert de, sen o taýda adam hasap däladin. Seni hasan adam hasap, adam hasap bolmaýar. Hasan gerek bolýan, tebligat wagtynda gerek bolýan bir gün. Sübüňe de bir zat çyk goýarlar, soň kowup göbererler. Sen bolsa şol üçin ö diniňni, inanjyňy da, halkyňy da, milliýetiň hemme zadyň satýan. Yüzgara bolýan, halkyň hem yüzgara etip goýýan. Muny aldatlar bir kabul ediljek zatlar türkmenler üçin. İranyň bolup duran ýagdaýam şu wagt gowy däl. Iragy bilýänler, Irakda meselem nähil hemletdiler Amerikankylar. Olar bir gün etmeýärler da, bir milleti veya bir ýurda hemletjek bolsalar, ilki şoň ykdysadyny biýilde uýarlar ykdysatda. Şonu ýykýarlar da, tehrimlerle ýykýarlar, köp ýollarla gara ýykýarlar. Şu wagt İranyň gelen noktasy hiç gowy däl. Dolar 4500'e çykdy. Şu 3000 çykanyň öňe halky ýykyp barýar, 4500 ýene %50 artdy. Hem yerden tehrim bolup dur. Ondan İsrailiyali yurtlar da var da, olaram İran'dan gözü korkuli. Näme? Atom mecerjekmiş İran. Bütün sermaye, pul, hemme da siyasati, daşar yurt siyasati, içer yurt suat, hemme atomu göre. Şoňa etsek biz rejimni saklap bilersiz da, bize de ýakylap bilmezler başga döwletler, ýurtlar. Ýöne öz halkyny az saklayan, işi saklayan, hemme zat şol siyasat uğruna. Wa aleyküm salam, salamet diýerim täze dostlara. Inni dünyada şol nukleer silah, yani silah hestiýi, atomy gowşak bolan ýurtlar az däl. Öňden gowşallar amma Çindir, Fransadyr, Amerikadyr, belli döwletler belli wagtlarda şonu eýe boldular, soňra da başga döwletler hiç kim etmeliler bolup bir karara geldiler. Ýöne häzir hem bolsa şonu gizli şol nukleer silah şimiýaý, atomy ele geçirjek bolýan döwletler az däl. Ýöne hiç biri häzir ele zat ýok, gyýgyryp ýok etjeksiz vurjak diýip durmaýar da. Bular bolsa häzir hiç zat ýok ýerden İsrail ýok etjek diýip gyýgyrýarlar. İsrail'e İran tarapdan bir tüfeň atyp bilen zok. Birden hawa peýma uçurup bilen zok uzunna. Gelip ýanky behpatlarla vurup gitdi. Ýene de daşdan gurlaýaňyz da. Başarmajak zadyňyz üçin gurlap, olar hessas etýäňiz, korkutýaňyz. Beýle güllerde de olaram näme bir ýurt ýyga galsa, şeýle ykdysady harap bolsa, halk kor bolsa, beýle ardan bir düzgünlikden çyksa, olaram bir fırsaty bol görýär, özüne münasip görýär, urgusyny gurjak, zerbesyni gurjak. Şu wagt İsrail'em gezip ýörşür, bir Amerika gitdi. Fransa'dayken zatdiýady, bir kabul etmeýär, daşrap durýardy İranlymken, bir çakmaşy ýere gelmeýärdi. Şonam ýola getirip barýar. Bu barış bilen mara, ýani ýakyn wagtda ya İran içerden hökmen düzelmeli, ya daşardan vurulýar. Näme özü bahana berýär. Ýok etjek zaten näme atom ele geçirsen İsrail nakşadan pozjak. Häzir ortada bir zat ýok. Olam sen geçirjek ya da onda mene seni vurjak diýär. Ýok etjek, şol merhele getirjek ya seni. Şeýdip öz öňünde şunu ýaly düşmanlyklarda köpeltýär. Olaram bir fırsat, şunu ýaly ýagdaýlarda bir ýurt ýyga düşdi, ýa içerden bir bulaşyk bolsa, olaram öňüne geçjek boljaklar, şu wagtdan şoňa dogry barýar. Yani şunu görkezýär, İranly içerden milletin inqilaby ýeňişe etmeli. Şu ýagdaýda olam barýar, dewam edip barýar. Halk häzir hem öz hereketini dewam etýär, ýöne birden bolýan zatda da inqilap olam şol Moğollyň rejimi ýaly bir zady ýykyp düşürmek.
Hem olar hiç kime rahmeden okta. Salları yok edecekler, öldürecekler, öldürür kalsa oluyor. Olary indirmek ansat der. Şol için bir iki ile çekmegi mümkün bir hareketleri. Ol ya şol hareket bir iki ile netice vermeli ya da bir iki ile yetirmeyeke atoma yetecek bolsa İran'ın devleti onu daşardan vuruyorlar, hükmene vuruyorlar. Bir taraftan hem şol Ukrayna da karışıptı, o taraftan Rusya da kömek etipdi İran'ınkiler. Şol için içeriden hem her hilli osu bir rejim için akıllar da bolya da hemmesi karar bir taraftan fikir edip dine şu doğru ya deyip gidilmiyor, bir başka değişik fikirler geliyor. Ya içeride basılıp yatallar var, şu hakikati aydıp milletin önüne düşen bir çehreler var. Musevi zat yani mesela. Hüseyin Musevi yani. Hani Azerbaycan sadık YouTube'a gözüm düştü. Selamun aleyküm İran Türkmen sehrasına deyip Azerbaycan'dan yarattılar YouTube'da. Ve aleyküm selam İran Türkmenlerinden hem Azerbaycanlı kardeşlerime salam ediyorum. Tamam. Görün şunu yağdaydı. İçeride şu an biraz sesler de çıkıptı. Arada yankı İshak Cihangiri vardı, Ruhani'nin önkü orun masarı. Maavini evvel reisumur oluyor. Şol yan nek bir şona tavsırıp durdur. Sen her ne edip hamileyle görüşecek bol. Şonu bir bolup durumları kabul ettirecek bol. İran'da hükmen bir reform gerek. Halkın sesini dinlemeli. Bu varış bilen bir yakin vardı günümüz kay. Döndürülecek. Şonu görüş diye aytýarlar. Ondan öňem Hameniye namalar bar ýer. Ýöne ol namalar da açmaýar. Islah talep dip görüşek bolýarlar, olar da asıl zat da bermeýär. Görüşmäge bir ruhsat da etmeýär, ýanyna gelmäge. Şimdi bu tarapdan oşol üçin metbuatda seslerini ýaýratýarlar da, ýa-da metbuatdan sesi eşiler dip. Bir o var bir ta zadyň şu wagt düýeniň özünde şol Mir Hüseyin Musevi hawa. Şolam näme dipdir? İran'daki kanun esası konstitüya täzeden yazılmalıdır da. Mir Hüseyin Musevi näse boldy 88-nji ýylda 5 ýyl bolmy? 5 ýyldan köp boldy. O birinci yedekdi. Şonda merdanlarına yatıyor, näçe ýyl bäri zyndanda ýatyr. Şu reformist lider halk şonu seçipdi, seçimlerde saýlawlarda. Ýöne oň ýerine Ahmedinejady getirdiler. Medenine näçe 8 ýyl 10 ýyl bolupdyr şoňa. Ahmedinejady tikip goýdular da o biçärenem zindana atdylar, özünem aýalynam häzirem ýatyr. Ýöne aýdan sözi dogrudan gowgurun. Kanun esasy täzeden ýazylmaly ýa-da. Şu mesele yankı Ishak Cihangiri bilen gurrun etdireydi ama şu tarzda aýdylypdy. Şu kanun esasy düzeltilmeli. İçinden de velayet mutlaqy faqihde ayırmalı. Yani bir feli faqih bir özü näme sözü şu mutlak hükmen bolmaly diyen gurrun yok. Näme bilýäňiz da meclis bir karar alýar. Şoňuň özünde rehberiden bir däme ferman çykýar gelýär, hemmesi hiç bolýar kararlaň. Allah'ın tasdis musebebi zatda hemmesi hiç bolup gitýär. Näme velayeti mutlaqy faqih ýazyly. Şol mutlaqany aýyrmaly ýa. Indi şoňa bidatlar, şoňa diňiz Mir Hüseyin Musevi de ýan çykyş edende şoňa meňdeş fikirleri, ideler badyr elbetde. Ýöne ay o derecede rejimde bolarym bolmaz ona bilemok. Ýöne eger kanun esasy eger ýazjak bolsalar biz türkmenleriň hem sesi çykmaly.
Olar öz pikirlerini aýtýar. Biz de her yerden şol ehl sünnet Cumhuri reis cumhur olup bilmeýär 12-nji maddasyna görä. Şonam aýyrmaly. Şonam aýyrmaly. Näme sen hökmen bir mezhep bolmaly, bir ýurtda ýaşap ýön. Hemme kynçylyklaryny ortak. Ondan näme anysasy ýalan peýdasy ýok, icra emeli bolmaz. Ol doğru da şimdi icraý etjek bolup aýdylýanlar diýär. Şol umyt. Maňa diýseňe hanes paýbast, wiranes, handit hajiler bende näçe iwanes. Tuokkul saga, sana da salam aýtýan. Yok, bu ýerde näme aýtýanyň dogry. Her hildirek alternativlere teretýärsa, ya daşardan urlýa, ya millet agdarmaly. Üçüncü yolun seni dostlarını, yok ben şu bolor diye aydamak. Üçüncüsü hem şon ýaly sesleri dinläp eçerden reform etmeli, basmy özlerine gelmeli. Şona aýtjak bolýar. Ýöne eger şu üçüncü varsa da yine bizim sesimiz çykmaly. Onun ehl sünnet İran'ı şol 12-nji maddadan hem aýyryn. Hatta şu wagt bizim Türk dowallamyz ýalmaga başladylar İran içinden. Türk dil ikinci resmi dil bolmaly diýip ýalmaga başladylar İran'da. İkinci dil, resmi dil Türk bolmaly. Hakları var. İran'ın ýardından köpü Türk. Biz hem şonu goldamaly. Sebebi Türkçe eger zat bolsa İran'da, mollalar etip görmez onu. Ýöne goldamalla bolsa sebebi Türkmen dili Türk'ün içine girýär da, bize şu taýda güýçlenýär. Ağzının öz mentegamyzy Türkmençe güýçlendirip bilýär. Garaz her tarafı biz gözüne almalı. Eçerden düzeljegen bolsa sesimiz çykmaly. Daşardan hem boljak bolsa şoňa görä çärelerimiz bolmaly. Halk bilen bile gidip bölmeli, halk bilen bile bolmaly. Her zada taýýar bolmaly. Her zada taýýar bolmaly. Mir Husayn Musewiň de ýatladym. Olam hayır yatyr. Zenanasda şol danışgada ben ussadym da öýde. Zehra Rehnevert. Gaty düşümli, bir akıllı zenana. Bir dersimize girýär. Men şu danışgaha oner dedim. Şol bir gün ýadyma düşýär bir. Ay onu tanıyandır diýme, men danışy 22 ýaşymda ýöne kitaplarymı zatlar çykypdy. Her kime bir mowzu berilýär da. Sunum konferans vermek için. Sonra bir gün konferansa çykdym, görün berdim. Ay sonra meni tanıtmaga başlady ýanky. Men muň dastallaryny okuyan, hikaýalaryny okuyan, şunu ýaly türkmen herhalde. Bay men donk kaldım, bunu ýerden näil boldy, Mir Musewiň zenanasy. Görsem bu halky beter gowy bilýän, izarlaýarmy şurda. Biziň ýazýarlarymyz, zatlarymyz. Sağ olsun. Hani göreyim YouTube'da da ýazýan dostlarymyza bir sereden Aleyküm selam duallar diýip YouTube'da ýazypdylar. Azerbaycan Cumhuriyeti, Azerbaycan'dan yine yazıptılar. Salam aleyküm. Arlok, Türkmenistan Türkmenlerinden salam olsun deyipdir. Bize yine de salamlarını getirýär size. Bilişim ýaly bizim YouTube'da köplenç Türkmenistan doğullarımız bolýar. Instagram'da Türkmen Zehraly. Men ikisinin arasında köprü kurup durun şu wagt. Türkmenistan'dan Türkmen Zehramyza salam olsun. Türkmen Zehraly doğullarym size salam aýtdy. Hemme biz Türkmen, hemme biz Türk halky, Azerbaycan'da doğullarymız aslında. Hemme sağ olsunlar. Hawa ol Zehrane verdi pakir eserdi ýaty, kat hawaya, kat hawur, ýewregatdy, gusatdy, sağ olsun. Ona me atlaýyn dedim. Hawa şunu ýaly görüňler, görerse içerde nähilli hayır olsun diýeli. Ýöne Türkmeniň bir atalaryň akly vardyr. Bulanmasa durlanmaz diýär. Bulanmasa durlanmaz. Sol yatan yerimizden hiç zat etmeyeni hemme zat elimize geler mi diýenmezok, o hiç wagtda bolmaýar. Sol hökmen bir hereket bolmaly. Sen dünyada bolýan hereketlerden özüňe bolmaly. Özüňe bolmaly. Dünyadaki habarlardan habaryň bolmaly. İran'daki wakalardan habaryň bolmaly.
öz mantygynek bolýanyna habarym bolmaly. Şoňa görä ýüremeli. Şoňa görä de karar almaly. Ni käler zatlarda görýän şol bir meselen bir goýja makaly zat intiqady ýazypdyr. Kaptalman Türkmeniň biri näme ýene de bizi jeňe saljak bolýan, uruşa saljak bolýan. Bir irtibaty ýok da, zat ýok. Ya bir wagt 43 ýyl öň bir uruş boldy diýip sen ýatmalymy ýatsaň alyp? Ýatsaň alyp ýatmalymy ýa-da geçmişden ders almalymy? Bolmada ya kellen galdyryp uruşup gitmeli, ýa-da ýatsaň alyp ýatmaly, orta ýolla badyr aşdaýda. Orta ýol tapmaly. Orta ýol tapmaly. Şu orta ýol tapmak, diýir bolup galmak, gözüň açyk bolmak, dünýäden habardar bolmak, bolýan hereketleri özüň adapte etmek. Şola görä ýöremek da. Düýbinden bol ay bolýaday, hem yatana berse Hudaý bize ýersin diýseňem o da bolanok. Ay dua ateşe bolupdy birden oňda vursaň o da bolanok da. Biziň köpden kynanç bilen şonu ýaly, o garraklarymy ay ýene zat getirjek bolýan goýup bolsana. Täzelerimiz arasynda gurup ýykmalyp duran amma da akylly bilen mantyk bilen gitmeli. Mantyk bilen gitmeli. Häzir meselen gurrun berýän şeýle dinleme näme diýjegi ýene de atjak bolýan. Gözleri gorkup dur da Türkmenlere bir atalar sözümüz vardır. Korkana koşa görner diýdi. Korkana koşa görner. Şol kälere gözleri korkup dur, şonu häzir zat bolmaka koşa görmäge başlaýarlar. Hawa ýene admin atly doganmyz Türkmenler salam dogallar dep dur, aleyküm salam. Ýene salam aýtýar. Ýene Azerbaýjan dogallarymyz İran İslami lideri Hameneý ýok bolsun bir zat dep dur, Azerbaýjanyň basym gitdi bolýar ýane. Karar Azerbaýjan dogallarymyň ýazyp dur, Türkmenistanyň ýazyp durlar, sag boldular. Indi bu birinji da o YouTube'dan birinji gedek şeýle açyp oturýaryn. Gereklerde bir wagt Türkmenistan dostlarymyz da aýtjak sözleri bolsa ýa sonra bolsa ona da ýol açarsa, ýoş öwrener sonda. Näzir birinji bolansan özüňde asmandan düşen ýaly bolup oturýar, näzir ikisiniň arasynda bir telefona seretýän, bir de kompýutere seretýän, bir de göne efir. Yani başkalar ýaly oturup sonra düzeldip kesip koýamak da şu wagt näme bolsa siz görüp oturýarsyňyz. Sağ olun men dinleýäniňiz üçin. Gurruna gatykän ýöne galandy. Eger bir sorak zat bolsa men hyzmatda bolayyn. Bolmasa da meňe aýtjak zatlarym şular gysgarak. Başga da meseleler bolsa olarda girişip bolar. Ýöne özüňiz fikirlaryňyz bolsa paýlaşsak gowrak boljak da. Şol men başdan soňa çelli özüm gurlap oturmaýyn diýen. Halk nowly näme ýazypdyr? Birleşin we göreşeýliň, salam aleikum agam diýipdir Türkmenistanyň. Halkyň ogly, sag bol halkyň ogly. Birleşeriz we göreşeriz. Sebäbi biziň derdimiz bir. Hemmemiz diktatorlarla göreşip ýörüz. Azatlyk üçin. Şol azatlyk bolmasa Türkmen de ýok. Gaýratam ýok. Şol azatlyk bolmasa sen sözüň aýdyp bilmeseň, yüregiňdäkiň aýdyp bilmeseň, ösüp de bilmersiň, özüň beýikligiňi görkezip bilmersiň, halkyň beýikligiňi görkezip bilmersiň. Şol azatlyga gowuşmaly hökmen. Sag bol Tuwakkul çagy, minnetdar, sag bol agam. Sag bol bereniň üçin sag bol. Karar men paýymdan başarýan adam şu da bir hepde bir gerek çykyş etmek. İnşallah bir gün bolar biziň türkmenlerimiz daşar ýurtda da telewizionu bolar. Türkmenistana ortak bir ýaýnamyz bolar. Şol biziň telewizionumuz
öýlerin içine girer, öýlerin. Bütün dünya türkmenlerin öýlerin içine girer. İnternet ýany ol kesibem bolmaz, gysgaldam bolmaz. Şol güller bolar, öpben bolar, yeter şol güllere. Haýsy soraň halk oňly men o sora görmendirin. Öňkü sorama jogap bermediňiz diýipdirsiňiz. Şurada ýazap bolmaz, ýatlyp maňa. Näil sora? Kä onu dulya, kä wat görmän galyas. Ýazsaňyz şu wagt bir kädeden kelle getirjek bolar, jogap berjek bolar. Garaşýan ýazansyz. Şunu ýaly hawa sorawlar bolsa biz sorawlar alyp bilýäs. Tarihin bagly. Sen soraňy men şuň berdim öri. Sen giyjirek giyipdirdiň ha. Sen giyjirek giyipdirdiň. Şuny sen soraň jogabyny şu ýerden beripdim. Men onu gaýtalap durmaýyn. Sen muny tükedeňden soňra bir save bolýar, kaýda geçýär. Sen bir gerek sinede şoňa. Täzeden bir gözden geçirer. Şol Azerbaýjanlar, öňmeýä türkmenler olar bizden gelmeýä, biz oşa soragdy bilişim ýaly. Tarih bagly Azerbaýjanlar bilen biziň aramyzda dawa gitýär diýär. O şoňa da bir diýip geçdim. Ýöne hemmämiz bir millet da, şol Oğuz halky. Oňa oňa dawa gerek ýok iki dogan arasynda. Sebäbi tarihde gatçylşyrymly. Tarih diňe bir kiming del. Müňlerçe ýyllar aýlanyp gelýär. Şol üçinem hemmesini bilmeseňem bu dogry ýa şo dogry diýip bolmaýar. Şonam men biraz açyklap da aýtdym, sen bir şoňa sereda ýa-dan. Başyndan bir görer şonu. Gayrat ediň inşallah indi käpdelerde ýene bolar, şunu ýaly görüşür, sonra jogabam alars. Owalar bu da bir ýöň bolsun da. Munda men maşlan bolayyn. İki orda arasynda. Hem awa bu Türk tuwakylçağymyz Instagramda sana jogap ýazypdyr Türkmen Sehramyzdan. Hemmämiz bir dogandyr diýipdir. O gurun zat bermäň diýipdir. O. Hawa başyndan görers, ýene de kemçilik bolsa, ýene aýtmalar bolsa, ýene ýazyp adetdeňiz nekepde gürleşersinde. Gerek bir mesele bolsa, soraglaryňyz bolsa ýazan. Ýöne men şu ýazmak bolanda biraz maňa kıyın gelýär. Şu gurrun bermek aňsat maňa. Her kim bir başarýan zady, ýazmak kıyın ne? Köp ýazan üçin adam rahat bolýar da, bir ýa-da ýaşony bir özi. Bir hildirek. Ýene ýazmalymy diýäňler. Ýöne şu bernamada programda gurrun bermeli bolsa maňa aňsat bolýar. Sebäbi galam ýadanda dilim ýadamaýar, dili kulanyp bolýar. Başgalaram diňler gowular, şol ýaly umumy tarihi, kultur, medeniýet gurrunlar bolsa. Şöyle jogap berer. Sawurkman jogabyna programny alarsyňyz. Sebäbi käzatlar bir cümle bilen hawa şu dogurdur gelip geçip bolmaýar da. Hawa şu şunu ýalyr boldy, bu açyklamaly bolýar. Açyklarjak bolsa oňa köp wagt goýmaly bolýar. Wagt goýjak bolsa makala ýazmaly bolýar. Şol üçin gurrun bermek aňsatrap bolýar. Ýene de paýdar doganmyz aýdypdyr, biz bir tohum, bir dil, bir kültur, bir millet diýipdir, ýene Azerbaýjanyň türkmenlerimiz diýipdir. Olam dogry, oňa dogaş goşulýar. Türkmen Sehradan hamsyza salamlar. Türkmenistandan ýene Türkmen Sehramy salamlar. Şeýdip indi başga sorag ýok bolsa. Ýok, men çykyşymy öňünden habar bermäge gerek ýok. Her hepde bazar güni öýlen Türkiýe wagty bilen saat 12. Şimdi bellep koyan, not alıp koyan.
Ýöňünden habar bermäge gerek ýok. Onu 5 ýyl bolup beýlek şeýler bolup biler. Ýa-ki wagtda aradan adam garaşylmadyk bir wakalar bolup biler. Ýöne her hepde şunu ýaly programymyz. Bazar güni Türkiýe wagty bilen saat 12'de. Hyzmatyňyzda bolýar. Men diňlänýän üçin taňry ýalkasyn saglyklary görşeýlen. Bu ýerde hem türkmen sehra hem de türkmenistanaky meseleleri gurgun etip bilersiz. Köp sag bolun, hemmeňize garaşýar. Taňry ýalkasyn men diňlänýän üçin. Inni käftäçeli. Bolýar, hoşonda häzir men birden YouTube'dan çykdym. Siz bilen hem hoşlaşýar, Instagram'da kadrlar. Hay toq kılsa gayrat et, da hemmesine göre düzeltip de olan oqsaqatlary. Bolýar hoşonda.